Bular adamlara yüz tuttular. Yankı şunyaly nemetdiler. Ay eýdiň beýdiň ala gelin adam toplaýasyk gördüler. Soňadan iň soňunda bolmajany bildinne ta yankı Nury. O adamlaryň da açan ok. Men şoňa men aýdýana men duga etdim. Şoňa bir açmadym. Şoňa bir adalarym bir beräýmedim diýip. Iň soňunda bolmajany bolup näme etdi bi? Aradan 10 ýaşyň geçen soň 23-nji fevralda çökesen bolup näme diýe? Inni adamlara sataryalatlaryny alyp bilmedi. Inni näme etjek bolýar? Provokasiýa etjek bolup nowat taýip edip Gurwan ula söwüň diýe. Gurwan ula da serdara da ejelerine söwme hakyny da diýip çykyş etip başlady. Gördüňizmi şonu? Döwlet lideriniň ejesine söwüň, bajatyna söwüň, şol näme bolýar? Adam hukuklaryny goradyň bolýar, he? Ýok, ola Jinayet kodeksiniň nämesi bolýar, bir maddasy bolýar. Ona şo bolýar. Ýöne adam hukuklary üçin göreş bolany ol. He? Bir giden başga usullar bar adam hukuklarynyň kanuny ýollary bar. Indi seredin bu maksadyna ýetip bilmedi. Adamlaryň atlaryny toplajak boldy, ýüzlerini açdyrjak boldy. Müň adam gerek bide. Ondan biz baryp ýuruşy edýär, revolýusiýa edýärdi. Bir adamam açmady bunu. Indi bu näme etjek bolýar? Bu hökümetiň aňyrdan berilip oturan görkezmesi bar. He adamlar teň anamyga girip açmadymy? Bolýar. Indi näme etdirebilersiň? Bir potensial ýagdaýda şu Türkmenistan hökümetiniň hökümet ýol başçylaryna ýigrenç duýup beren adamlar bar bolsa, indi bular şonu açmalar. Indi buňa ady bar. Buňa anany buýup beren şey diýip bir bara sektantlar ýa din sektantlar ýa nimeleri bar. Buň öz sektasy bar da. Indi bunam bilýän mehemeler. Ona buňa näme diýen? Niki adamy? Men analiz edip oturýaryn. Buň logikasy bar, buň hereketiniň öz logikasy bar. Indi goýunly diýär şykar ýalet diýär. Füýür ýalet kanun bodal ýalet diýär. Onuň potensial ýagdaýda nähili bir şo derejede adam bolsa bular ýygnamaly. Bular näme etjek bolýar? Şu jemgyýetiň içinde şu işlerine kituk saklap, şu hemmekam, hemmekam diýip beren adamdan öýdem, olam güýç. Olam güýç. Indi şolary ýüze çykarmaly. Möhemme eýitmeli, beýitmeli şolary ýüze çykaryp ýygnamaly. Aw. Atlaryny toplajak bolup bolmady. Indi näme etmeli? Föwdürjek bolmaly. Şu içinde kituk saklap beren, ýigrenç duýup berenler, belki ýarlar. Belki Nura uyup beren sektantlar var. Bu nemesine bundan eýem şahsiýet pultun döreden adamlar. Belki Nuru ýüzlense, belki şolar çykmaklary mümkin. Daşary urtdan çykdyn, içinden çykdyn, söwdünler. Jinayet kodeksiniň maddasyny bolsunlar, bilen ýignaly etjek, etýärdi. Bu şo maksat bilen edip otyr. Bu aňyrsynda başga maksat ýok. Başga maksat ýok.